Türkmenistanyň günortada yerleşen goňşusy Eýrandaky köpçüliklerin protestleriň fonunda türkmen häkimetleriniň buýurty bilen serhet ýaka sebitlerde howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmegi dowam edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13-nji ýanwarda Ahal welaýatynyň maglumat berdi. Bu aralykda goňşy ýurtdaky protestler barada haýsydyr bir beýanat ýaýratmaýan Türkmenistanyň häkimetleri ýurduň daşary işler ministrliginde Eýranyň Türkmenistanda ilçisi bilen duşuşyk geçirilendigine habar berdi. Häzirki günlerde göräýmäge ýagdaý parahat ýöne häkimetleriň güýçlendirilen gödögçüligi Ahalyň Sarahys, KK, Altynasır, Akuday etraflaryna has içgin görilip başlady. Hususan Sarahysdaky ýollarda we bazarlarda polisiýa işgärleriniň sany göz görteli artdy. Şeýle de raýatlaryň pasportlarynyň we beýleki dokumentleriniň barlanmagy hem köpelli. Diýip Sarahsly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edarasynyň we polisiýanyň esasy ünsüniň esasanam Sarahsyň pars dilli ilatyny gönükdirilýändigini hem aýdýar. Sarax şäherinde we oňa ýanaşyk owalarda etniki parslaryň ýaşaýan kwartallarynda maşinlaryň we grajdan eşikli kanun goraýjylaryň köpelenligini görse bolýar. Olar bu raýatlara garşy haýsydyr bir çäre görmeýärler. Ätýaşdan gödögçülük güýçlendirilene meňdiýär. Diýip Sarahsly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek ýurdun Eýran bilen serhetleşýän sebitlerinde etniki parslar kowçun bolup ýaşaýarlar. Türkmen häkimetleri olaryň sany baradaky statistikany mälim etmeýär. Ýöne geçen ýylyň başynda Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan ýurdun statistiki edarasynyň işgäri ýurdun dürli sebitlerinde kowçun bolup ýaşaýan etniki azlyklaryň resmi sanlaryna salgylanyp, etniki parslaryň Ahaldaky we Aşgabatdaky sanynyň azyndan 6000 adama barabardygyny aýdypdy. Sebitde internet üçünçülügi hem dolu diýen ýaly petikli bolmagynda galýar. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi internet petiklemeleriniň 9-njy ýanwardan bäri dowam edýändigini aýdýar. Häkimetler bu ýagdaýlar barada ilat köpçüligine açaçan düşündürüş bermeýär. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bu çäreleri amal edýän kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň hem sowra berýän raýatlary halamaýandygyny, olary şüpheli çemeleşip başlaýandygyny aýdýar. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden resmi tesvir almak boýunça edilýän synanşyklar hem oňy netije bermeýär. Ýöne türkmen häkimetleriniň ýurdun Eýran bilen serhetleşýän sebitlerinde howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmegi we internet üçünçüligini petiklemegi Eýranda köpçüliklerin protestleriň 3-nji hepdesine giren mahalyna gabat geldi. Goňşy ýurtdaky protest 2025-nji ýylyň aýagynda ýurtda dören ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy netijesinde başlandy. İlk başda olaryň esasy hereketlendiriji güýji köçe söwdegärleri boldy. Soňra protestde studentler we beýleki şäher ýaşaýjylary, esasan ýaşlar goşuldy. Protestlerde howpsuzlyk güýçleri bilen çaknyşyklar boldy we hökümet binalary otlandy. Olarda näçe adamyň ölendigi anyk belli däl. ABŞ'da yerleşen adam hukuklaryny gorap çykşaýan Hrana Topori soňky 15 ýylyň dowamında geçirilen protestlerde 544 adamyň öldürilendigini we 10.600-den gowrak adamyň tutsak edilendigini 11-nji ýanwarda aýtdy. Sarahsly ýaşaýjylaryň ençemesi goňşy ýurtdaky protestleriň fonunda etrawyň çägine beýleki sebitlerden gelýän raýatlaryň we ýüklowlarynyň ozal görülip eşidilmedik derejede berk barlanýandygyny 12-nji ýanwarda gurrun berdi. Şonda habarçymyz şoňa meňdeş howpsuzlyk çäreleriniň Ahalyň KK, Altynasır, Akbuğday, Beherden we Balkan welaýatynyň Magtumuly, Etrek, Esenoly etraplarynda hem amal edilýändigini belledi. Mundan başga Türkmen hökümetine ýakyn ygtybarly çeşmelerimiz ýurt häkimetleriniň goňşy döwletdäki protestlerden uly howsala düşýändigini we munyň bilen bagly görülmegi meýilleşdirilýän birnäçe çäreni taýýarlandygyny hem aýtdylar.
Türkmen häkimetleri goňşy ýurtda bolýan köpçüliklerin protestler barada haýsydyr bir reaksiýa bildirip, häzirçenli hiç ýyly beýanat ýaýratmadylar. Bu barada ýurdun resmi medeniýetinde we hökümete tarapdar neşirlerde hem hiç ýyly maglumat berilmeýär. Bu aralykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web sahypasynda çap edilen habarda 12-nji ýanwarda Türkmen Daşary işler ministri Raşid Meredowyň Eýranyň Aşgabatdaky ilçisi Ali Moçtapa Ruzbehani bilen duşuk geçirendigi ma'lum edildi. Duşuň dowamında taraplar özara gyzyklanma bildirilýän iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar diýilip, habarda Eýrandaky köpçüliklerin protestler barada kelam agyz söz aýdylmaýar. Bu aralykda habarçymyz şu günler ahally we Balkanly ýaşaýjylaryň arasynda goňşy Eýrandaky protestleriň iň köp gürrüň edilýän temalaryň biri bolmagynda galýandygyny aýdýar. Türkmenistanyň Eýran bilen umumy serhediniň uzunlygy 1148 kilometre barabar bolup, Türkmen paýtagty ýurdun Eýran bilen serhedinden bary ýogy 50 kilometr çemesi Demirgazykda ýerleşýär. Türkmenistanyň harytlaryň, hususan günnelik azyk ölümleriniň bakalarynyň ýokarlanmagy pensionerleri, eli ýukum maşgarlary çykgynsyz hala salýar diýip adatlygyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Geçen ýyly gutusy 245 manat bolan çağı ýmiti Nestagen bu ýyl eýem 265 manata çenli gymmatlady. Käbir dermanlar 40-50 manat gymmatlady diýip habarçymyz ýazdy. Söhbetdeşlerimiz ýurtda pensiýa çykyp şypahanalarda ýeke gedek bejergi almadyk adamlaryň känligini, innolaryň derman almagy hem pul tapmaýanlyklaryny gürrüň berdiler. Diňe azyk harytlary, dermanlar däl, elektronika enzamlary, ätiýaşlyk şaýlar hem gymmatlaýar. Hastahanalaryň tölegleri ýokarlanýar diýip bu habary aýry-aýrylykda gurlaşylan bir neçe adam tasdik etdi. Adatlyk olal sürücülere salınýan jerimelerin ýokarlanmagy bilen ýol kireýleriniň hem ýokarlananyny habar beripdi. Narhlaryň ýokarlanmagyny goňşy Eýranyny geçen ýylyň aýagynda başlanan halk protestleri bilen baglykda dören ýagdaýlar görnüşinden Türkmenistany daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň möçberiniň azalmagy hem täsir edip biler. Emma adatlyk bu ýagdaý barada hiç bir resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Türkmen serketlerinden geçirilýän azyk harytlarynyň möçberi barada el ýeterli maglumat ýok. Şol wagtda Türkmenistanyň narhlaryň ýokarlanmagy we bu ýagdaýyň ilatyň durmuş, ýaşaýyş şertlerini güýçli täsir ýetirmegi asla täzelik däl. Aylyk, pensiya, maýyplyk pullarynyň 10 götürüm köpelmezligi pensiya çykan adamlary çykgynsyz ýagdaýa salýar. Aslynda aylyk haklary, pensiya, kömek pullary 10 götürüm dälde 50 götürüm köpelende hem az diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň pikirçe dorlaryň şu günkü gara bazar narhy bilen hasaplanyňda ýurtda gazanylýan pullar ucupsuzy bir zat bolup pensiýa ýaşyndaky adamlaryň Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň hem halkyň pensiýa çağı pullaryny el ronnugyny ýatlamaklaryna sebäp bolýar. Aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlar Niýazowyň ýalňyşlygynyň Berdimhomedowler maşgalasy tarapyndan hem gaýtalanýanlygyny öňe sürdiler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan pensionerleriň bir näçesi daşary ýurtlarda garawul, bagwan, mallary seretmekden ýaly bile boljak iş ýokmy diýip soradylar. Bir ýaşly özüniň ömrüniň aglaby bölegini işläp, zähmet çekip geçirenligini, emma ýaşynyň soňunda iýjek çöreginiň hem gaýy bolanlygyny, beýle bolar diýip pikir etmänligini aýtdy. Şu aralykda çeşmeleriň aýtmaklaryna görä ýurtda Aşgabatda ýerleşýän hukuk, adalet resmiýlerine arz, şikayet dinlenmeli edaralary barýan adamlaryň sany gaty köpelýär. Adatlygyň habarçysy 9-njy ýanwarda bir günne bir döwlet edarasyna 250-den gowrak adamyň aýlyklaryny, pensiýalaryny köpeltmeklerini sorap baran barada maglumat alanlygyny aýtdy. Ýöne bu maglumaty resmi ýagdaýda tasdiklatmak mümkin bolmady. Bir näçe çeşmäniň tasdiklamagyna görä diňe Aşgabatda däl, eýsem vilayatlariň häkimliklerine ýüz tutýan adamlar hem gaty köpelipdir. Häkimetleri ýüz tutan adamlaryň aglabasy pensiýanyň, aýlyklaryň galdyrylmagyny soraýarlar.
Şugunky günde raýatlary sessiz kabul etmek buyuruldy. Şikayet etmäge gelenleriň ählisine işiňize serediler diýip anyklaşdyrman jogap berýärler. Bu arada şikayetlaryň nire barıp ýetjegi belli däl. Deyip bir ýaşaýjy aýtdy. Aylyk pensiýa we kömek pullarynyň meselelerini ýokarlandyrylmalygynyň arasynda dermanlaryň we çagy ümitleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy jemgyýetiň iň goragsyz hasaplanýan gatlaklaryny geçen ýyllakyndan hem kyn ýagdaýa salýar diýip çeşmeler aýtdy. Aýdylmagyna görä, daşary ýurtlardan import edilýän çagy ümitleriniň derman serişdeleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy telekeçilere salynýan salgatlaryň we beýleki paslaryň ýokarlandyrylmagy bilen bagly bolup görünýär. Hökümet boşan gaznasyny doldurmak üçin goşmaça giýirdeji gözläp ilata salynýan salgytlary galdyrýar. Agramyň ýöneki adamlaryň gerdenine düşjegi olaryň azaryna däl. Deyip bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä, bu salgytlary hasaplap bolmaýar. Sebäbi olar resmi we resmi däl ýagdaýda alınýar. Telekeçiler harit getirenlerinde çıkaryan çıktacalarını resmi ya resmi däl ýagdaýda töleýän paçlaryny soň alyjylaryň hasabyna ödemeli. Olaryň başga çıkalgasy ýok. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Hukuk toparlary Tehranyň soňky döwürde dowam edýän protestlerde aýplanan ilkinji hökümete garşy protestçini cezalandyrjakdygyny aýdýarlar. Dünýäniň dürli künjeklerinde liderler Eýrandaky zorlukly batyşlar barada alada bildirýärler. Adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň şol sandy Norwegiýada ýerleşýän adam hukuklary boýunça guramanyň öz çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä 26 ýaşly Erfan Soltani geçen aýyň ahirinden bäri ýurda sarstyrýan protestlerdäki roli sebäpli Hudaýyň garşysyna uruş alyp barmakda aýplanyp tutsak edilenden 6 gün soň 14-nji ýanwarda cezalandyrlar. Eýranda dowam edýän protestler 1979-njy ýyldaky Islam rewolýusiýasyndan bäri ýurduň ruhany häkimetleri üçin iň uly kynçylyklaryň birini döretdi. Eýranyň resmiýetleri Soltani baradaky habarlar barada açyk pikir bildirmediler. Emma Islam rewolýusiýasyny goraýjylar korpusuna ýakyn bolan Tasnim habar agentligi 13-nji ýanwarda sud ulgamynyň birnäçe protestçilere garşy ilkinji aýplamалary çykaranlygyny habar berdi. Agentligiň aýtmagyna görä Eýranda islam kanunlaryna görä Hudaýa garşy uruş alyp barmakda aýplanýanlar babatynda ölüm jezasy gözüňünde tutulýar we olaryň işleri ileri tutulýar. Parahatçylykly demonstrantlaryň öldürilmegi bes edilmeli we protestçilere garşy zorluk görkezmek üçin olara terrorçy diýip at bermek kabul ederliksiz diýip Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýokary derejeli wekili Volker Turk 13-nji ýanwarda eden beýanatynda Eýran häkimetleriniň özgörüşlik baradaky kanuny talaplary basyp ýatyrmak üçin rehimsiz güç ulanmak kararyny tanqidlady. Bu protestler inflasiýa we valutanyň pete gaçmagy bilen başlandy. Ýöne şondan bäri çykyşlar hökümete garşy giň gerimli proteste öwrüldi. Hukuk goraýjy toparlaryň aýtmagyna görä resmiýetler demonstrasiýalara rehimsiz batyş etdiler we 600-den gowrak adamyň ölümine sebäp boldular. Reuters agentligi ada agzalmadyk resmiýetiň sözlerine salgylanyp ölenleriň sanynyň takminan 2000 adam bolandygyny habar berdi. Käbirler protestçiler bilen halkara jemgyýetçiliginiň arasyndaky maglumat akymyny çäklendirmek üçin häkimetleriň interneti girişi çäklendirmegi nazara alynanda ölenleriň hakyky sanynyň birnäçe müňe çenli ýetýän bolmagynyň mümkindigini aýtdylar. 5 gün töweregi wagt bäri ähli ara gatnaşyklar kesildi we Eýran bilen ara gatnaşyk saklamak mümkin däl. Olar dünýäniň habary bolmazdan ol ýerde adamlary aňsatlyk bilen öldürüp bilerler diýip Ermenistanyň paýtagty Yerewanda Eýranyň ilçihanasynyň öňünde protest geçirýän bir adam Eýranyň içinde ýaşaýan garyndaşlary bilen ara gatnaşyk saklap bilmeýänligini Azatlyk radiosyna aýtdy. Başga bir adam häzirki demonstrasiýalaryň ähenginiň üýtgänligini belledi. Öňkü protestler Eýranda reformalary talap edýärdi. Bu gedek adamlar indi reforma talap etmeýärler. Olar sistemanyň üýtgemegini talap edýärler diýdi. Şu gün görýän zadyňyz protestlerde adamlaryň reformalar barada gürleşmeýänligi, olar ayatullalaryň we mollalaryň atlaryny tutýarlar we olaryň ýurtdan çykmagyny isleýärler diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Birleşen Ştatlar we beýleki günbatar ýurtlary hökümetiň protestçilere garşy batyşyny ýadgaryp, Eýranyň ret edýän ýadro ýaragyny öndürmek boýunça synanşygy sebäpli Tehrana garşy sanksiýalar girdiler. Eýranyň häkimetlerini ýüzlenip protestçileriň öldürilen halatynda ören güýçli netijeler barada birnäçe edek duýduruş beren Birleşen Ştatlaryň prezidenti
prezidenti Donald Trump 10-njy ýanwarda giýişlik sosial mediada İran bilen iş alyp barýan Islendik ýurdun Birleşen Ştatlar bilen söwdada 25 götürme öçberdi paç bilen %100 boljakdygyny ýazdy. Ol başga jekme-jeklikleri bermedi. İranyň adam hukuklary guramaty İranyň içindäki bir lukmanyň sözüne talgylanyp, häkimetleriň protestçilara garşy öň ulanylan ýaraglardan has agyr şiket ýetirýän ýaraglary öz içine alýan has güýçli batyş usullaryny ulanýanlygyny aýtdy.